Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama we Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu Iranyň ýadro programmasy boýunça geçen hepde baglaşylan deslapky ulaşyň üstündäki özara gapmagarçylyklaryny dowam etdirýärler. Netanyahu ulaşyň Irany köp ýadro ýaragyny döretmäge mümkinçilik berýär diýse, Obama ulaşyň berip biljek bähwetleriniň potensial töwekkülçiliklerden has ähmiýetlidigini bellädi. Kärdeşim Sehranyň berjek maglumatlaryny dinläli. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama we Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu Iranyň ýadro programmasy boýunça geçen hepde baglaşylan gyraňlaýyn ulaşyk barada özara gapmagarçylygy dowam etdirýärler. Obama ýagdaýa düşünjeli garamagyň zerurdygyny aýdyp, Tehranyň ýadro ýaragyny döretmeginiň öňüni almak we ýakyn günlerde howpsuzlygy üpçün etmek üçin häzirki kabul edilen ulaşygy durmuşda bir gezek döreýän mümkinçilik diýip atlanyrdy. Obama 5 aprelde New York Times gazetinde çap edilen interwýusunda kesgitli şertler esasyndaky hemişelik ulaşyň berip biljek bähwetleriniň potensial töwekkülçiliklerden has üstün gelýändigini aýtdy. Britaniýanyň, Fransanyň, Germaniýanyň, Hytaýyň, Orsiýetiň we Birleşen Ştatlaryň resmi wekilleriniň 2 aprelde Şwitsariýada Iran bilen baglaşan deslapky ulaşygynda Tehranyň dawaly ýadro programmasyny çäklendirmek boýunça şertnamasynyň esasy parametrleri kesgitlerini. Şeýlede Birleşen Ştatlar, Ýewropa Birleşigi we Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan Irana garşy girdilen sanksiýalaryň gowşadylmagy göz öňünde tutuldy. Ulaşyň gutornukly görnüşi 30 iýuna çenli baglaşylmaly. Obama Washingtonyň Israýly goramagy puta dowam etdirýändigini aýtdy. Şol bir wagtyň özüne Netanyahu gyraňlaýyn ulaşygy yaramaz ulaşyk diýip ýazardy. Ol 5 aprelde CNN neşrine veren maglumatynda ulaşyk Iranyň ýadro programmasyny ýyda tesirmeýär we uly ýadro infrastrukturasyny öz ýerine galdyrýar diýdi. Birleşen Ştatlaryň senatory Diana Feinstein 5 aprelde CNN neşrine veren maglumatynda Iran bilen baglaşylan ulaşyň Netanyahunyň öňe sürýäli Israýlyň aman galmagyny hop salmajakdygyny aýdyp, men Netanyahunyň öz hyjygyna bäs gelmegini arzu edýändigini. Senator Lindsey Graham CBS neşrine veren maglumatynda ulaşyň kemçilikleriniň bardygyny, emma Obamanyň baglaşyp biljek iň gowy ulaşygy bolmagynyň mümkindigini, sebäbi Iranlaryň Amerikan prezidentinden gorkmaýandygyny ýa-da onu syýlamaýandygyny aýtdy. Iranyň harbylarynyň başlygy gyraňlaýyn ulaşygy baglaşmak boýunça Tehranyň dünýäniň iň kuwatly 6 ýurdy bilen geçiren gepleşiklerdäki üstünligine gowy baha berdi. Iranyň baş ruhy lideri Ayatullah Ali Hameneýniň ýakyn ýarany general Hasan Firuz Abadi'nin bu çıkışı 5 aprelde İran'ın Revolüsyon Gvardiya Korpusu'nun web saytına çap edildi. İsna habar gulluğunun 5 aprelde çap eden maglumatına göre İran'ın parlamentinin konservativ sözcüsü Ali Larijani gurrun edilen ulaşygy pozitiv diýip häsiýetlenirdi. Kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediniz. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderlap bilersiňiz. Salaýmyz Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkara bazarlarynda neftiň bahasynyň peselmeginiň täsiriniň astyna düşenligini aýtdy we hökümeti milli ykdysadyýatyň uğurlaryny ötketmäge çağırdy. Türkmen hökümetiniň 3 aprelde geçiren maslahatynda gozgalan bu mesele barada jekmejek maglumatlary kärdeşim Sehradan dinläli. Türkmenistanyň prezidenti dünýädäki ykdysady krizisiň ýurdun ykdysadyýatyna hem yaramaz täsir ýetirendigini boýun aldy. Dünýä ykdysadyýatyna ýagdaý çözülmem bolmagyna galy. Amman ýolumyň ykdysadyýatynyň durdy pudoklaryny ot netijelerini gazanýanlygyna garamazdan dünýä ykdysadyýatynyňky bar olan meseleler hem ýurdun ykdysadyýatyna yaramaz täsir edýär. Ministerler kabinetiniň anyny geçirilen maslahatynda Gurbanguly Berdimuhammedow ykdysady kynçylyklaryň döwletiň eksport we import mümkinçilikleriniň harit dolanşygynyň alınýan girdejileriň peselmegine getirýändigini belledi. Bu kynçylyklar ýurdumyz hem öz täsirini barha köp getirýär. Ykdysadyýatymyzyň ötüşi depkini belli derejede bökdüýär. Şol bir wagtda Türkmen lideri gurrun gidýän kynçylyklaryň ýurdun anyk haýsy pudogyna täsir ýetirendigini we çekilendiýanyň möçörüne değişli sanlary aýan etmedi.
Türkmen prezidenti çykalgy hökmünde diňe nebit gaz puwdugyna bil baglaman ise ykdysadyýetyň diversifikasiýalaşdyrylmalydygyny aýtdy. Berdimuhammedow görülmeli çäreleriň çänine daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek boýunça hemde Türkmenistanda öndürilen önümleriň daşary ýurtlara iýerilýän möçürini arttyrmak boýunça döwlet programmasyny işläp taýýarlamalydygyny öňe sürdi. Türkmen lideri değişli puwdoklara köp möçerde serişdeleriň gönükdirilýändigine garamadan ol puwdoklaryň önümleriniň eksportynyň nebit önümlerine garanyňda ören pesdigini aýtdy. Berdimuhammedow öz çykyşynyň dowamynda değişli vice-premieri öz nägileligini bildirip, häzirki döwürde budjet serişdeleriniň gödöňüne tutulmadyk we zerur bolmadyk möçerde sarp edilmegine ýol berilýändigini, puwdoklarda dolandyryş ulgamynyň gereginden artyk ululdulandygyny, käbir ministerlikleriň we puwdok edaralarynyň işgär wezipe sanynyň zerur ýok ýerinden artdyrylandygyny aýtdy. Adatça Türkmenistanyň resmi başlatanlary ýurduň ykdysady kynçylyklary bilen bagly bolan beýanatlar bilen seýrek çykyş edýärler. Kärdeşim Sähranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Siriýada we Irakda söwüş alyp barýan Islam döwleti adly ekstremistik toparyň döredýän howpy barada duýduruşlar indi Türkmenistanyň meçhitlerinde hem edilip başlandy. Aşgabatyň meçhidindäki wagzlarda Islam döwleti we onuň hereketleri ýazgyryldy. Kärdeşim Merdan Saryýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Türkmen imamy Islam döwleti diýilen topary tanqytlap, onuň täsirine düşenleriň ýurdun içinde hem bardygyny we şol toparyň Islamyň adyny garalaýandygyny aýdyp, musulmanlary ägä bolmaga çagyrdy. 3 aprelde Cuma namazynyň dowamynda okan hutbasynda Aşgabatyň Ertuğrul Gazi mescidiniň imamy gürrüňe gidýän toparyň Islamyň düşmanlary tarapyndan goldanylýandygyny hem öňe sürdi. Ummam kimdigini anyklaşdyrmadyk taraplaryň musulmanlary iki topara bölüp, olaryň birini goldap beýlikini bolsa gyrdyrandygyny aýtdy. Paýtagtyň merkezi mesjidleriniň biriniň imamy bu aýdanlaryny tasdiklama hökmünde Islam döwleti diýilýäniniň edýän işlerini mysal getirdi. Ertuğrul Gazi mescidiniň imamy 3 aprelde bu mescide ýygnanan müňlerçe Türkmenistanlylara ýüzlenip okan hutbasynda mundan ozal hem halifalyk gurjak diýen bahana bilen goşun toplap, häkimiýeti hilegärlik bilen öz ellerine geçiren toparlaryň bolandygyny aýtdy. Islam döwletini ýöretmeli bahana bilen o goşunlary toplaýarlar. Ondan sonra şol bilen özleri topar düşmanlaryny ýegäne sonunda Peygamber resimlerine ýa-ki özleri Ol aýratynam Islam döwleti atly toparyň hem şu ugrudan hereket edýändigini söýledi. Bularyň arkasynda anyk haýtydygyny anyklaşdyrmadyk Islamyň düşmany bolan döwletleriň durandygyny ýene bir gezek tekrarlady. Imam Islam döwleti diýilen topary ulanyp döwletleri güýçden düşürip, olaryň tebii baýlyklaryny aňsatlyk bilen ele aljak bolýanlaryň bardygyny hem belläp etdi. Imam sözüni dowam etdirip, Islam döwleti toparynyň täsirine düşýänleriň diňe söwüşmeli, öz häkimiýetini, döwletini ýykmaly diýen adamlaryň ýurdun içinde hem bardygyny boýnaldy. Son täsirine düşýän adamlar bilen içinde bardygylar, şolar ýaly şolaryň diňe söwüşmeli, öz häkimiýetini, döwletini ýykmaly. Ertuğrul Gazi mescidiniň imamy Agdalyan toparyň düýbüniň Wahabilerden gelip çykýandygyny, olaryň bolsa Islamdan öňki Arap medeniýetini ündüýändiklerini nyktady. Seýledi imam häzirki döwürde daşary ýurtlarda bilim alýan käbir Türkmenistanyň ýaşlary milli däpdi surlary bilmezlikde aýplady.
Soňra imam türkmençiligi milli däpdi surlary aradan aýyrmaly diýen düşünjäniň ýalňysdygyny hem belläp esti. Imam ölüniň belli günlerini bellemek ýaly adatlary dinden gözlemeli däldigini nyktap, diniň başga bir zatdygyny, däpdi surun hem başga bir zatdygyny aýtdy. Elbette, Ertuğrul Mescidiniň imamynyň 3 aprelde okan bu hutbasynyň mazmunynyň Türkmen hökümetiniň Islam döwleti atly terror toporuny garşy alyp barýan siýasatyny näme derejede sökülendirýändigini aýtmak kyn. Emma Türkmenistan'da mescit ve onun imamları doluluğunu diýen ýaly hökümetin gözükçülüğünde hereket edýärler. Hökümet ýolbaşçylary bolsa, suguna çelini Islam döwleti atly topary bilen bagly halk köpçüliginiň öňünde öz garaýşlaryny açaçan beýan etmediler. Sol bir wagtda Türkmen imamynyň Islam döwleti topary we onuň salyan hopy baradaky çykyşy Owganystanyň Demirazlyk tewitlerinde Türkmen Owgan terhidiniň goloýundy. Islam döwleti diýilen toparyň söwüşçileriniň artyp başlandygy baradaky habarlaryň köpelýän wagtyna gawat geldi. Kerdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Owganystanyň Demirgazygynda Türkmenistanyň terhidiniň golaýyndaky etraplarda Islam döwletiniň söwüşçileriniň sanynyň gitdigi çartýanlygyna resmi derejede howatyrlanma bildirilýär. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Gulymurady gürrüň berýär. Birleşen Milletler Guramasy soňky ýaýradan hasabatynda 7000 ogulaý daşary ýurtly jahatçynyň Awganystanda hereket edýändigini ma'lum etdi. Awganystanda ýerleşen daşary ýurtly jeňçileriň Islam döwleti atly topara ygyrarlygyny habar berdi. Müňlerçe daşary ýurtly jeňçiniň Awganystanda ýerleşendigini Awganystanyň milli howpsuzlyk gullugam tasdiklady. Daşary ýurtly jeňçileriň Islam döwleti atly toparyň adynyň hereket edýändigini aýtdy. Awganystanyň milli howpsuzlyk gullugynyň sözçüsi Hasip Siddiqynyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça, Islam döwleti atly topar Awganystana howpabandyrýar. Islam döwleti atly toparyň jeňçileri regionda ýerleşen böleki ýurtlarda wähem salyp biler. Islam döwleti atly toparyň jeňçilerine garşy harby operasiýa geçirilipdir. Bu toparyň ençeme komandiri tutsak edilipdir. Bir näçesi öldürilipdir. Şoňa garamazdan Islam döwleti atly toparyň agzalarynyň Awganystanda gitdigiçe artýanyny Siddiqy aýtdy. Bu toparyň söwüşçileriniň Demirgazyk Awganystana akkyny edýändigini ol belläp geçdi. Mekteber jangjoyan مرتبط به گروه داعش در افغانستان فعلا حضور داره. فعالیت‌های از اینا تهدید به افغانستان تلقی میشه. Awganystanyň içeri işler ministriniň orunmasary Eýýub Salengi daşary ýurtly jeňçileriň sanynyň Awganystanda artýandygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Bu ýurtda 6000-dan gurrak daşary ýurtly jeňçiniň bardygyny ol ma'lum etdi. Daşary ýurtly jeňçileriň köpsi Merkez Aziýalydyr. Olar Awganystanyň Merkez Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän sebitlerinde ýerleşýär. Awganystanda ýene daşary ýurtly jeňçileriň sanynyň köpelýändigini biz kabul edýäris diýip Salengi aýtdy. Şeýle paýndatna taýip lekin özüre haýjara daşa tapgyny ýok, tapmagy. Ma'lum bolýaly Talib toparynyň käbir meýdan komandirleri hem Islam döwleti atly topara tabiň bolýar. Talib söwüşçileri öz kontrollyk edýän ýerlerinde Akbaydagy düşürüp Garabayda galdyrýar. Harbi bilermen Murza Muhammed Yarmen'in aýtmagyna görä, daşary ýurtly jeňçileriň Awganystana gelmegi dowam edýär. 6000 golay Islam döwleti atly toparyň agzasynyň häzir Awganystanda bardygy çak edilýär. Bu ýagdaý Awganystan üçin uly hatardyr. Belki goňşy ýurtlar hem Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň Awganystanda ýerleşmeginden ziýan çeker. Şo sebäpden bu topary ýok etmek üçin regionda ýerleşen ýurtlar Awganystan bilen hyzmatdaşlyk etmelidir diýip Yarmen aýdýar. Jangali Afganistan tiragly diýip Merkezi Aziýaly jeňçileriň Demirgazyk Awganystanda toplanýandygyny yerli resmiler aýdýar. Gündogur we Demirgazyk Awganystanyň Merkezi Aziýa bilen serhetleşýän ýerlerinde jeňçileriň hereket edýändigi ma'lum edilýär.
Faryab vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Rahmetulla Türkistanyň Azatlyk radiosuna aýdyşyna garanda Türkmen-Awgan serhediniň goýunda Özbegistanyň Islam hareketynyň agzalary yerleşipdir. Faryabkam Özbekistandan çykkan gruplardan birge kelýärler. Demirgazyk Awganystanyň oba yerleriniň aglabasynda talep söwüşçiler bar. Türkmen obalaryna da yaraglylar aralaşdy. Ýöne käbir Türkmen meýdan komandirleri Talibana garşy yaragly güreş alyp barýar. Awganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumuradynyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň Parahadyky mikroraýonynyň ýaşaýjylaryna kondisionerleri goýmagyň täze tertibi barada resmi duýduruş berildi. Köpetdağ etrap häkimliginiň wekili yerli ýaşaýjylar bilen duşuk geçirip ýaşaýjylaryň öz hasabyna kondisionerler goparyp täze tertibe görä goýmaldygyny habar beripdir. Ýaşaýjylardan nägilelik töreden bu ýagdaý barada habarçymyz Murat Gurbanyň reportajyny dinläli. Kondisionerlerden indi kondensatör kim etçiyor? Raf gitmeli, demetmeli. Hani kim ediyor onu? Aşgabatyň Parahat 2 mikroraýonynyň 24-nji zaýynyň ýaşaýjysynyň bu iýgençli sözleri yerli häkimetleriň gelip zaýlaryň ýüzüne kondisionerleriň inni dolu aýrylman diňe bir hatar edilip goýulmaly edilendi bardaky buşlugyny bildiren reaksiýasy boldy. Dün Köpetdağ etrap häkimliginiň wekili bu ýere gelip yerli ýaşaýjylary ýyňlap, olary öz kondisionerlerini häzirki duran ýerinden aýryp, soňra olary täze zaýyn diýwaryna bir setir edip asmagy ruhsat berilýändigini habar berdi. Aýrdyk başda şol çözdüler indi. Bir ýa edip berdiler bize. Şeýle goýun ýydy şäheriniň içinde şeýle bolmaz. Menimçe gelip aýdýandy. Şeýle bir ýa goýýan kondisionerler. Bolmaz. Ýahtadyk geçdik häzir paýtagtda alınıp barlayan goşadynlykdaky awdanlaşdyryş işleriniň şäherine jaýlaryň diýwarlaryna kondisionerler dolany sökülip binalaryň daşy aklanýardy. Häzir şenli aýrylan kondisionerleri ýangadan jaýlaryň diýwaryndan asmagy ruhsat ýokdy. Ýeşenme ony Parahat 2 mikroraýonyna gelen häkimligiň wekiliniň sözlerinden şen tutulsa inni kondisionerleriň diýwarda dikligini bir setir edip asylmagyny ruhsat berilmeginiň özüne ýeter sebäbi bar. Oňa jaýlardaky kondisionerleriň aýrylmagy bilen bagly ýylat arasyndaky dowamly nägilelikler sebäp bolupdyr. Yerli ýaşaýjylaryň öz hususy emlaklarynyň ýerinden goparylyp aýrylmagy bilen bagly çeken maddi ziýanlarynyň öwrüni kimin doljak dowadaky soraglaryny bu ýere häkimlikden gelen resmi wekil jogapsyz galdyrdy. Ýaşaýjylar eýär elçemeýlen bäri duran kondisionerleriň häzir näme sebäpden sökülýändigini soranlaryna Köpetdağ etrap häkimliginiň resmisi 2017-nji ýylda geçirijek Aziýada oýunlaryna daşa ýurtly mehmanlaryň geljekdigini, şeýle starta öýleriň daşa ýurtlary aýlananlaryna kondisionerleriň jaýyň diýwaryny bir setir edip öýlendigini görendiklerini aýtdy. Aşgabatda kondisionerleriň aýrylmagy ýaşaýjylarda açyk protest reaksiýalaryny hem döwlepdi. Geçen ýyl häkimetler Parahat 7 mikroraýonynyň jaýlaryna split sistemleri aýyrjak bolanlaryny yerli ýaşaýjylar köçe çykyp giren tehnikanyň öňüni böwetläpdiler. Şol wagt azalýan jaýyň ýaşaýjylaryna split sistemleri bir setir edip asmagy ruhsat ediljekdigi wada berilen bolsa-da soňra olaryň kondisionerleri dolanyny sökülip aýrylypdy. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gürýilatly ýaşaýyş ýerleri özgürtme ugrunda aktivlik görkezýän paýtaxt häkimetleriniň soňky wagtda üns merkezine düşen ýerleriniň ýene biri çoğunly pasiology. Bu ýerde jaýlar ýykylmaly edilen ýaşaýjylara dürli batyşlaryň görkezilýänligi barada maglumatlar gowşýar. Batyşlaryň adamlaryň nägilelik bildirmezligi üçin edilýänligi aýdylýar. Azatlyk radiosy çoğunlydaky soňky wakalar barada Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmammedow bilen söhbetleşdi.
Nurgirdagy Aşgabatyň golayyndaky Çoğanly pasyolugunda jaýlar ýykylyp nägilerik bildirýän adamlara batyş edilýänligi barada maglumatlar gowuşýa. Siz şu maglumaty tasdiklap ýa inkar edip bilersiňizmi? Men guruşmörden maňa jaňa ne diýerler? Çoğundaky bojan wakalar barady. Adamlary gorkurmak bilen baglanyşyk bir hereketler bilen utguşdurýar. Adamlaryň aýtmagyna görä biz üstüne baramyzda da şeýle ýa-da saň edip aýdanlarmy. Olar ilki bilen diýilen zat toporlaşyp durmaly däl. İki olum durmaly däl. Garşylyk görkezmeli däl. Garşylyk görkezilse bize aýdylan zat polisiýa diýen zady. Ben sizi hükman türmek etmeli, sul etmeli. Şunun aldatlar men gurun göstermem aýtdy, maňa jaň edem aýtdy şunun aldatlar. Kaçan adamlaryň ýykylýardy. O da bir insan kütülesine ýetýär şol adamlar. Nurgirdagy siz çoğunlydaky ýagdaý bilen içkin gyzyklanýaňyz, şu ýerde ýaşaýan tanışlaryňyzdan bar, jaýlar ýykylmaly edilen ýaşaýjylar öz hak hukuklaryny goramak üçin yerli edaralara yüz tutup görüp durmay, şolara nähili jogap berilipdir. Şu arada gurrun beräýtiňiz. Şu taýdaky ýaşaýanyň özleriniň aýtmagyna görä, häkimi ýutulýar bar. Şu taýda häkimiň ornmasary şu taýda aýlanyp gaýdýarlar. Şeýle polisiýa işgärleri bar, olary ýutulýarlar. Ýöne polisiýa işgärleri bilim etmeli işimiz taýda bir gün saklamaly. Başlatlary biz bilen zowam diýerler. Ýöne häkim bilen duşan adamlaryň aýdyşyna görä häkim ýoň taýda jaýy kılıp yaşamak için yer verilen adamlara ya da konfiskasyon düşen dağıtları verilen adamlara cay vereceği barda gurrun eriptir. Grazdan aktivisti Nurverdi Nurmamedov bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, efirde gowdalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz, bize jaň edip SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radio bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isleseňiz, biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Wey diýsen wey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwladyň bar ýanerleriň işini çeýreden atdy. Her getdanyň bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýa şonum alýanlar şoladym. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. Şo deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülige ýetirmekçimi? Itiň ummatlaryň sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýar. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosy goşulyp ýazylýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.